Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bir guşok bir ýol halkara hyzmatdaşlyk maslahatyna gatnaşmak üçin Hytaýa iş saparyna bardy. Saparyň çäginde ol bir guşok bir ýol maslahatynyň 3-nji mejlisine gatnaşar we Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping bilen duşuşur diýip TDH habar berýär. Bir guşok bir ýol maslahaty Merkezi Aziýanyň, Ýewropanyň we Afrikanyň 60-dan gowrak ýurduny birleşdirýän täze sowda transport geçerliliklerini öğretmek, häzirki hereket edýän geçerlilikleri kämilleşdirmek boýunça Hytaý tarapyndan başlanan halkara başlangyç bolup resmi habarda aýdylmagyna görä, bu ýurtlaryň Hytaý bilen aradaky sowda gatnaşyklarynyň ösmegine ýardam berer. Hytaýyň lideri Xi Jinping'in Pekinde geçirilýän iri sammitde guşok we ýol başlangyjyny daşary siýasatda gadanylan üstünlük hökmüne magtamagyna we onu günwatara alternatiwa bolan ösüş nusgasy hökmüne sergilemegine garaşlýar. Ýöne bu taslama käbir döwletleri 10 ýyl bäri durnuksyz derejelerdäki bergilere duçar etmekde tanqid edilýär. 3-nji guşok ýol maslahaty 17-nji oktýabrda öz işine başlar. Bu maslahaty dünýäniň çar künjüginden wekillerin gatnaşmagyna garaşlýar. Hytaý Xi Jinping tarapyndan öňe sürülen bu maksatnamany ýurduň daşary siýasatynyň möhüm bölegi hökmüne berkitmäge synanýar. Bu Çin'in öňe süren ilkinji iri daşary siýasat ugrunyň 10-njy ýyl dönümi diýip Rajaratnama adyna Singapur halkara gatnaşyklar mektebiniň uly ilmi işgäri Rafael Pantucci Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Hemmeler elmydam aýry-aýry taslamalara ünsü gönükdirýär. Ýöne guşok ýol başlangyjy ahyrynda dünýäde iş çalışmagyň Hytaý nazariýeti bolup Pekin bu garaýşy gutlamak isleýär diýdi. Çin'in Hytaýyň lideri bolmagynyň edil ýany onuň Gazagystany we Indoneziýadan çykyşlary bilen 2013-nji ýylda resmi taýdan badylygy berilen guşok we ýol başlangyjy portlaryň, elektrik stansiýalarynyň, demir ýollarynyň, gara ýollarynyň we beýleki infrastruktura taslamalarynyň gurulşyny maliýeleşdirdi. Hem de sowda we maýa goýumlaryny ösdürmek üçin onlarça ýurda milliardarça dollar maýa goýdy. Hytaýyň dünýäniň galan bölekleri bilen transport ara baglanyşygy ösdürildi. Hytaý hökümeti 2019-njy ýyldan bäri ilkinji gezek geçirilýän guşok we ýol forumynyň öňe sürersini bu maksatnamanyň gazananlaryny durnukly ösüş nusgasy hökmüne öwüp hemde onu günwatara garşylyk hökmüne atlandyryp beýanat çap etdi. Hytaýyň daşary işler ministrliginiň halkara ykdysady gatnaşyklar müdiriýetiniň başlygy Li Kexin 10-njy oktýabrda jurnalistler bilen geçiren söhbetdeşiginde guşok ýol başlangyjynyň geosiýasy oýunlaryň köni aňyetini üýtgüdip halkara hyzmatdaşlyk üçin täze paradigma döredýändigini aýtdy. Ençeme ekspertler guşok ýol başlangyjynyň garyp ýurtlary zerur bolan maliýe serişdelerini gönükdirendigini, ýöne munyň ewediniň dolunmalydygyny aýdýarlar. Bu taslama soňky 10 ýylyň dowamyny korrupsiýa we daşky gurşaw degradasiýasy boýunça dawalara duçar boldy we global gün ortada ýokarlanýan algy bergi krizisine goşan goşmakda tanaldy.